E geliň-eý gyzlar, agaçdan nädip dollar toplanýar men size şony görkezjek. Wiý, agaçda galmandyr-aý. Hemmesi ýere dökülen-ä bular. Ine. Ine gara, dollar şeýdip toplanýar. Şeýdip partygyňy doldurýaň. Kim näçe dollar sorasa goýberýäň. Müňmi? Müň. Iki müňmi? 3000 goýber. Çünki agaç ýere dökülip ýatyr-a. Ne bala köp dollar bar. Toplap bilseň boldy. Eý. Jan doganlar eý. Öýdäkiler, obadakylar. Türkiýede dollar agaçda bitenok-aý. Bir aý işläp, ýüwürip, ýortup, janymyza dik degip şeýdip gazanýasaý dollary. Onuň bärde kwartplatasy bar. Telefonyňa pul tölemeli, iýmeli, içmeli, geýmeli. Soň size-de goýbermeli. Ýöne her aýda bir gezek aýlyk alýasaý. Her aýda bir gezek aýlyk alýas. Iki gezek berseler ýene näme diýseň. E, her gün her gün pul goýberjekmi, pul goýberjekkämi, o näme üçin puluň ýok, gazananyňy nirä gazananym bezenenime ýetenok. Aňladyp bilýäňmi? Gazananyň bezeneniňe ýetenok. Hemme zat gymmat. Gymmat, gymmat, gymmat. Eý. Aňsat bolsa geliň sizem işläň. Geliň ine gara. Ine ine gara potrakda doly ýaprak bar. Ine limonlaram bar. Şu limonlara garaýyn. Biz dollary şeýdip toplap alýas. Oňa aňsat däl dollar tapmak. Bizar etmäň, aýdan aýa bir gezek dollar sormasaňyz-a.